Millet selamun aleyküm. Rossiyada Nijniy Novgorod şäherine taksi. Bu näle bolýarka gelin görelim. 27 gradus. Şöyle ıssy boljak. Böyle işlep öğrenmede 2 saat doldy. 12. Onlara başladım. 1484 i priложениýadan daşaran 300 rubluk zakaz boldy ýaly. 14-18 3576 işlepdir şu wagtçy. Получен новый заказ. Gradusum 35 gradus. Saat 5. Kilometrim 6467. 30 gradus. İş devam ediyor. Saat 21:21. 8300. Damoy koyduk. Papuçi bir zat berer baka görelim. 23 gradus. Normal. Terpimi. Neşiveden iş bolly. 22-25 bilişiniz ýaly. Günnüdem saat 10'da başladı işe. 25 dakika 9622. Pikir edip oturmaň bu pul arassaja pul ýaman gowadan ýani ekeni galyan pul zat dep. Näderini hasapladım. 9600 gazanlyk 2150'sini aýyrýas. Arenda pul 600 abet 1600'dem şuunluk benzin 5250 plus minus suwjaş oduk bilen 250'ne maýra 5000 rubl. 5000 rubl kursam şu wagt 83'den 60 dollar töwerek bolýar. İşşon ýalrak. Millet 28 iyulun işine gördüňiz. Näçe gazannym, näçe çykpaýjy hemme zat görkezlen. Millet Instagram'da, YouTube kanalda 1000 patpisçiga ýetsek konkursadyr. 1000 patpisçiga ýeteliň gaýra dedim. Patpiska, like, repost. Hay.